Bäşlenji jelese Merdan Muhammedowyň yslamyň tersine, Kuranyň tersine, pygamberimiziň tersine aýdan gürrüňleriniň açyklamasy. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa, aýam musulmanlar şol Urşalimi, Godsy, Beýtulmukaddesi ýehudileň elinden basyp alypdyrlarmy ýa ýok, haçperestler bilen ýaňky mesihile bilen edilen solh bilen içerik girilipdir. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Merdan Muhammedow öz çykyşlarynyň bir böleginde bir söz diline alýar. Sözi diline alyp-da hakykat-da şeýle öz diýýär. Alýan sözi näme? Onda diýýär musulmanlar diýýär, Ine jöhutlaň, jöhitleň iddiasy bar. Jöhitler şeý diýip aýtýarlar diýýär. Näme diýip aýtýarlar diýýär? Ki, şol Beýtulmukaddes, Kudus, Urşalim, owal ýehudylaryňkymişdik, musulmanlar biziň elimizden şony basyp alypdyrlar diýip aýtýarlar diýýär. We hakykatda şi diýip aýtýarlar. Indi owal başdan şol Merdan Muhammedowyň öz çykyşynyň bir böleginden Alnan gürrüň bar. Şony gulak asaýly. Bolýar bu. Näme üçin diýilende, şo şäher, ýagny Iýerusalim diýilýär-de, jöhitler Iýerusalim diýýär, musulmanlar Kudüs diýýär. Kudüs şäheri diýýär, nämelerem, jöhitlerem Iýerusalim diýýär. Jöhitler siz basyp aldyňyz bu topraklary diýýär we hakykatdanam şeýle ýaňky Ýene bir gulak asaýly. Bolýar bu. Näme üçin diýilende, şo şäher ýaňky Iýerusalim diýilýär-de, jöhitler Iýerusalim diýýär, musulmanlar Kudüs diýýär. Kudüs şäheri diýýär, nämelerem, jöhitlerem Iýerusalim diýýär. Jöhitler siz basyp aldyňyz bu topraklary diýýär we hakykatdanam şeýle ýaňky. Aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Ýaňky meň aýdan sözüm-dä. Jöhitler şeý diýip aýtýarlar diýýär we hakykat hem şeýle diýýär. Merdan Muhammedow, sen-ä bir ýaş oglan. Ne Kurandan ylmyň bar, ne biziň pygamberimiziň aýdan sözlerinden ylmyň bar. Ylymsyzlyk ýerden gelip özüň ulakan bir biabraýçylyga, töhmet astyna atygyl. Olar iki seniň arkaňda bukunýarlar. Olar iki sen şolary ulakan bilipdirsiň, seni bir kepleýän edip, dilewar edip, türkmen ili, din-diýanatyň hakynda, yslamyň hakynda bir ters duýgular salmadan çürim seni ileri salypdyrlar. Men siziň hemmejeňize meýdan okaýan. Meýdana çykyň. Geliň, Hazret Alynyň ala meýdanyna geliň, eger aýtýanyňyz şy aýdyp duran günüň gürrüň hakynda eger hak bolýan bolsa, diňe bir taryh kitapdan siz sabyt ediň, şe şo musulmanlar şo tak bir Pygamberimiz salam köp uruşlar bolupdyr, jihatlar bolupdyr, haçan bolupdyr musulmançylykdan bärde ne aňyrsyna işimiz ýok. Aňyrda-da ençeme ýüz ýyllar Ýaňky Beýtulmukaddes, Kudus, Urşalim ýehudileriň elinde dälmişdik ýaly. Indi biz musulmançylykdan bäriň üstünde gürrüň açjak bolýas-da. Ha, men siziň hemmejiňizi meýdana çagyrýan. Gel Hezret Alynyň ala meýdanyna geliň, diňe bir däne taryh kitapdan, muteber taryh kitapdan. Gelýän Google-e ursaň, ençeme taryh kitap seň öňünden çykýar. Demeşkiň taryhy diýip ursaň, Gýomskiniň ýazan kitaby diýip ursaň. Şoňa meňzeş bar başga kitaplary Demeşkiň hakyndaky etseň, ýekan-ýekan saňa getirip berýär, diňe birçe däne etibarly, muteber, ynam edilýän taryh kitapdan sabyt ediň, ki musulmanlar pygambermizden soňram şu tak gelenlerine Beýtul Mukaddesi şu tada barahym musulmanlaryň şo sulh edip almagy bolanda şo taky ýehudileňkimişdik diýip sen eger sabyt edibilseň, men öz ýüregimden bir ulakan halat Saňa niýet etdim ýani şuny inşallah taala bermekdige ýani. Diňe birje kitapdan sabyt edäň fark etmeýä o kitap musulmanlaryň ýazan taryh kitaby bolsun ýa kafirlaryň ýazan marahim taryh kitaby bolsun. Iki däne islegim bar men senden. Bir, haçan bolupdyr musulmançylykdan bärde ýa musulmançylykdan şu zada başda bir şu zada jaýlaşylanda şol Beýtülmukaddes Urşalim ýehudiniň elinde Şony başarsaňyz siz sabyt ediň. We haçan bolupdyr ki musulmanlar şo tasyny şol seň aýtýan taryhlaňda şo tadan barhym şol ýehudileriň elinden basyp alan bolsun diýýän. Sen şaýat sen. Taryhy kitapdan habaryň bolmasyn. Men saňa taryhy kitaplaryň-da adyny aýdyp bereýin. Nälekem bolsa, şu kitaba, ine, Taryhy Demeşk diýilýär şuňa. Demeşkiň taryhy, bu bir alymyň ýazany däl, ençeme ulamalar Demeşkiň taryhyndan, şo zamandaky bolan uruşlar hakynda kitaplar ýazylypdyr. Salaheddin Eýýubi rahmetullahi aleýhiň hakynda ençeme bitinden taryhlar bar. Şefaul Geram diýen inälekem, bu-da bir bitinden kitabyň biri, arabi dilinde. Türkçe-de gerek bolsa inälekem bolsa, Zeýli Taryh Demeşk terjimesi diýýär. Bu-da şol ýazylan kitaplaryň biri. Ine, Ibn Kalansiniň bu ýazan kitaby. Şunuň haýsy bir etibar edilýän taryhdan sen şu iki zadyň ikisini sabyt et, bolmasa sen birini sabyt etseň men saňa ulakan halat bereýin. Bir, bir ulakan gürrüňşi şol Kudus, Urşalim, Beýtul Mukaddes, biz musulmançylygymyz bärde başlany bäri haçan şolaň eline düşsek, ikilenji sorag şi, ikilenji isleg şi, ikilenji meýdana, meýdan okaýan zadym şi, haçan bolupdyr musulmanlar şu zadyny zor bilen basyp alypdyrlar diýen gürrüň. Inälikim başa-da Gýumskiý diýen. Gýumskiň kitaby özleriniň ýazan kitaby-da bir musulmanyň bärdäki ýazan gürrüňi däl. Gýumskiý haçperestleriniň ýazgysy diýip, oşa kitaby inälikim rus dilinde-de bitirilen kitap şu ýaňky. Gýumskiniň kitaby şu bir bitirilen kitap şu. Şonda şu ýaňky haçperestleriň ýazgy senenamasy diýip hem türki dilinde ýazylan şi. Hem iňlis dilinde ýazylanşy, hem-de rus dilinde ýazylanşy şu knýalak ynam edilýän taryh kitapdan sen diňe şu iki aýdan zadyň birden-birini sen sabyt edäga. Haçan şo tahy ýehudiliň ellerinde, ýehudileňki müşrik kebde şony baryp basyp alar ýalak eken. Ine kemýa bu kitap Rimon Ažeskiniň ýazan kitaby şu. Rimon Aženskiý diýen. Mahsus şi haçperestler hakynda ýazylan kitap. Şu şo zamandaky musulmançylyk orta gelipdir şo taýdan sulh bilen ele getirýärler. Bir 300 ýyllaky şol Guds, Urşalim musulmanlaryň elinde bolup aňrybaş edalat, gawulyk kökezýärler. Ýehudiler-de şo taýda gawy bir edalatda ýaşaýarlar, gawulykda ýaşaýarlar. Soňram şol Urupanyň mesihileri Şol papyň başlygy bilen tamam haçperestleri, selibileri, mesihileri çagyryp musulmanlaryň üstüne çozup şo taýda ulakan bir zulumlar etýärler. Ine öz ýazan kitaplary nagadar urupaýyla gelip ta şol Gudsa gelýänçäle zulumlar etdi diýip ýazypdyrlar. Ha, 1099-njy ýyl bolasa gerek. Şo taýda haçperestler gelip nagadar ýa şu taýdaky adamlara zulum etýärler diýýär. Ýa ine bu kitap Emin Malow diýýär. Meň habarym bolşuna görä, şul adam şu wagt diri. Fransiýada bolýar. Ha, Liwan diýen şäherinde bolýar. Ýa iňki soňky kitaby ki kökejek bolýar. Indi Ibn Esir. Nälekem. Taryhy Kamil Ibn Ibn Esir özi ýaňky mahsus haçperestler hakynda, selibiler hakynda, şo uruşlar näme form bolupdyr. Şol hatda öz türkmen dilinde-de bar, 300 suratynda bitirilen kitabyň birisi. Seni Merdan Muhammedow we seň gapdalyndaky bukan adamlar ýa seni hulasa bir aňsyz adam ýaly öe süren adamlardan meň islegim şi, geliň siz eger başarýan bolsaňyz şi iki däne islegimiň birden birisini sabyt edagyn. Men sizi meýdana çagyrýan. Inälekem ala meýdan Hezret Eliniň meýdany şi. Haçan bolupdyr şo tazy Orşelim, Kudus, Beýtulmukaddes ýehudileň eline düşüpdir şu tazy şola höküm etdirem bolsun we haçan bolsun ki biz musulmanlar şony ýehudileň eline baran suratynda basyp alan bolar. Git taryh okysaň görüň. Haçperestleň öz taryhy bar. On sapar dagy şular uruşýarlar haçperestler selibile, jeňkaýy selibi diýilýär muňa. Haçperestleň jeňleri diýip musulmanlar bilen urşupdyrlar. Kim urşupdyr şo selibile, haçperestler urşupdyrlar. Haçan bolupdyr ýehudiler gelip musulmanlaryň öňüne bir leşger gurapda bar şu turdan urşan bolsa musulman dogan beýle bir zat musulmançylygyň taryhynda sabyt etmeklik bir gaty gyn ýatyr. Bolsa şo taýdan bir töwra musulman doganlaryň bolsa meň aýtjak bolýan gürrüňim şi, Merdan Muhammediň şu aýtýan gürrüňi ýüzde-ýüz ýalňyş gürrüň, belki ýalan gürrüň. Musulmançylykda Orşalimi, Godsy solh bilen et ele getirdiler. Näme ele getirdiler? Solh bilen ele getirdiler. Zorlap beýlesi basyp alnan zat däl. We belki şo solh bilen eline getirilende-de. Şu taýda mesihileň elinde, haçperesleň ellerinde. Ine kem bolsa biziň pars dilimizde ýazylan taryh ine, Simaýy Faruk Azam, Hazreti Omar razyýallahu anh hakynda ýazylan kitap şu. Şunda aça-aça aýtýar, şo taýda Hazreti Omar razyýallahu anhu şu tak baranda näpol soltnama ýazylýar. Bu soltnamaň öz mefady näme bu ine kim Şeýheýn diýýär. Ýene pars dilinde ýazylan kitaplaryň biri ine kim Hazreti Omar razyýallahu anhunyň Dogry şu tapbar barhym ähli Iliýa Kudus bilen eden sulhunyň hakynda näme näme ýazylypdyr? Kim bilen? Şol Beýtul Mukaddesdäki mesihiler bilen, haçperestler bilen sulh bolýar. Pes onda iki günüň sabyt boldugy-da, musulmanlar şu tasyny basyp alanakla sulh bilen aldylar. Ikilenjiden, ýehudiniň elinden baryp basyp alanakla belki mesihiler bilen şunuň arasynda näme etdiler? Şo soň sulh bilen içerik girdiler. Bu-da Hezreti Omaryň ahtnamasy. Näme ýazypdyr bolsa, Bismillahirrahmanirrahim. Şonda Hezreti Ebu Sufýan bar, Hezreti Halid razyýallahu anhu bar, Amr ibn As bar, ulkan-ulkan sahabalar şoňa imza edipdirler, gol çekipdirler. Allanyň bendesi Omardan Emirül Mu'minin Iliýa Gudsuň adamlaryna berlen ähtnama, şolara aman berdik, özlerine, mezillerine, saglaryna, sökellerine, mallaryna, kilisalaryna, ybadatgalaryna, Ýagty bak, şu suratynda hatda seliplerine hemmesine aman berildi. Hiç kim haky ýok şolaň kilisalaryny, sinagoglaryny, ybadathanalaryny harap etsin ýa şolarda baryp şu suratynda jaýlaşdyryp ýaşaýyş etjek bolsun. Olary hiç wagtda olaň öz ybadathanalaryndan çykarmaly däl. Olaň jaýgarlaryndan, sylag-hormatlylaryndan Olar olar kem edilmeliler. Şu form selibileň mallaryna, şu bir seliplerine hiç bir zyýan ýetirmeliler. Belki şolar öz din diýanatynda-da azat, her kim musulman boljak o musulman bolsun, öz ybadatlaryny etjek ybadat etsin diýip, şu suratynda şo tada Hezreti Omar razyýallahu anhu şoda musulmanlar sulh bilen içerik giripdirler. We şu barym edalat kökelipdirler. We 300 ýyla çenli şo tazy musulmanlaryň elindedi. Aňrybaş şol edalat üstünden şo taz barada hem ýördülinden we belki şo tazy Omar razyýallahu anhu gel sen biziň ýaňky kilisamyzda ýaňky Senawak ýa ýahudiler Senawakyň gürrüňde ýaňky kilisada gel sen namaz oky sen şu taýda namaz wagty bolupdyr. Hazreti Omar diýipdir men bu taýda namaz okysam soňra muny halyfe Musulmanlaryň halyfasy namaz okyt diýip siziň eliňiz basyp basyp alar diýip şonda namaz okaýan zady ýok. Ho gapdalda aýratyn bir metjit bejerýär. Bolsam sözüň gysgasy musulman doganlarym muňa meňzeş bir internet dagy. Ha, internetiň üsti bilen bu günki gün her kim öz han özi soltan özi halan kefini aýlyp dur bilýäň. Oňam men geçenki jelsede aýtdym, tanapsyz guýa girmäň, bir zadyň hakyny ylmyň ýok, bilmiň ýokmy, şo kitaby okama. Şo ylmy, şo azady tarapdan eşitme. Ýok, bilesiň gelýämi, pes onda hakkany ulamalar bilen-de irtibatda boluň. Doga ediň Alla jelle jelaluhu, Ýa Rabbi Alla meni garaça adyň. Men dogry indi Ýa Rabbi Alla hakykaty maňa köket diýseň, Alla jelle jelaluhu bütin älem-jahanda hak ulamalary goýupdyr. Internetiň üsti bilen haýsy bir ýerden öňünden çykyp-da sizi hak-hakykata hedaýat eder. Onça taýdan Merdan Muhammedow özüňe Ýandaky gapdalyndaky bukýanlara, ýa bukmaýar diýsemde, seni öwe sewala salarlara, men size meýdan okaýan. Geliň, meýdana çykyň. Hezreti Alynyň ala meýdanyna geliň, şu ikiden birini bize sabyt ediň. Haçan Kudus, Orşalim, Beýtulmukaddes ýehudiniň elinde demişdik, sabyt ediň şuny başarsaňyz. Musulmançylykdan bärde we haçan bolupdyr ki biz musulmanlar şo tasyny zorlap alan bolaýdy ki, beýle bir zat taryh boýunça musulman doganlarym Bu küllem başdan ýakmanam suratynda ýalan gürrüň ýaly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.